Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiň başda durmagyna ýurdumyzda, milli mirasymyza, milli däp desturlarymyza belin sarpa goýulýar. Ata-babalarymyzyň eni mamalalarymyzyň pekin paýhazyndan, dekin ihlasyndan çeper ellerinden nesillerimize nusga bolup galan milli mirasymyzy öwrenmek, zamanamyzyň belin ruhuny nesillerimize ýetirmek boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Şu noktoy nazardan Uğralyp Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň kärdaşly aklaşyklaryny milli merkeziň hemde UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň birlelikde eglan etmegine ýurdumyzyň zähmetseýär Zenanlarynyň arasynda gülüň owadan atly keşe bäýetseşigini geçirmeklige aýratyn ähmet berilýär. Zenanlar Birleşiginiň Liwap hemde Mary vilayet bölümleriniň kärdaşlar arkadaşlarynyň Liwap hemde Mary vilayet birleşmeleriniň birlelikde guramaklaryna geçirilen gülüň owadan atly keşe bäýetseşiginiň Liwap we Mary vilayet tapgyrlarym ýokary hukumatlyga besenni. Oňa bäýetseşigiň desapy etirap tapgyrlaryna ýeňiji bolan çeper elli gen gyýlar gatnaşdylar. Zenanlarymyzyň watanymyza, milli mirasymyza, däp desturlarymyza goýan belin sarpasyny ýüze çykarmak, türkmen halkynyň öýleriniň bedegine öwrilen milli türkmen keşesini taýýarlamakda öz usatlyklaryny görkezmek arkaly ýaşlara zähmetseýerligi, gaýratlygy ünlemek, ýaşlarda ene mamalalarymyzdan galan ajaýyp el işlerini höwes süretmek maksady bilen geçirilýän bu bäýseşik ören täsirli geçdi. Bäýseşik 3 şertden ibarat bolup, oňa gatnaşan zenanlar öz ukypdyr başarnyklaryny görkezdiler. Zenanlaryň ukyp başarnyklaryny we derejelik usatlaryny açyk görkezmek maksady bilen geçirilen bu bäýseşikde medeniýet we sungat usatlarynyň görnükli aýdymçylaryň hoş obarly aýdymlaryna giň orun berilmegi bäýseşik atnaşylarda uly joşkun döretdi. Ýanglanan hoş obarly aýdym sahalarda watanymyza beýik geljek alyp barýan hormat prezidentimiň dünýäni solyk işleriniň bagtyarlyk döwrümizde giňden bellenýän toy bayramlaryň şadlygy, halkymyzyň asuda we parahat durmuşy, milli gymmatlyklaryna goýulan uly hormat sarpanyň wasfy uly joşky bilen beýan edildi. Taýsymda folklor toparlarynyň usatlyk bilen janlandyran folklor eserlerine, ajaýyp tanslaryna, milli ýol ýörelgilerimize belen sarpa goýan türkmen halkymyzyň toy däp desturlary we bagtyar denanlarymyzyň sünnäle bejerýän el işleriniň mukaddesliği, aýlaryň bedegi bolan güllü keçeleriň wasfy aýratyn şöhlenenirli. Bäýseşikde çykyş eden zenanlar halkymyzyň şöhratly taryhyny, gaýdusuz gahrymançylygyny, gözel tebigatymyzyň ajaýyp keşfini öz döredýän el işlerine wasp edip, şu günlere sarpalap getirmekde türkmen halkynyň aýtalanmajak medeni mirasyny bagtyarlyk döwrüniň ösen talabyna laýyk kämilleşdirmekde zenanlaryň tutýan orunda ortunda uly buýsanyşlar bellediler. Şeýlede türkmen milli keçelerini taýýarlamak işleriniň ýagny ýün saýmak, daramak, boýamak, pişke ýasamak, keçe gamşyny dokumak, keçe güllemek we basmak ýaly asly işlerini geljeki nesillere öwretmekde alyp barýan işlere barada gurrun berip özara bäýseşdiler. Bu ýerde zenanlaryň güllü keçeler bilen baglanyşly sahna eserlerini görkezmekleri, gyzykly rowayatlary gurrun berip ajaýyp aýdymlary, goşgulary, gadallary aýdyp usatlyk bilen ýerine ýetirmekleri hassa täsirli boldy. Gyzykly we täsirli geçen bu dawaraly bäýseşiň bütün dowamynda gatnaşylar milli mirasymyza goýan belen sarpasy, eşretli zamanamyz nurany ygtybaly ertirlerimiz üçin türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyza hemde arkadaly gahryman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.